Garaşyda bak bir tarap Türkmenistan bede watly atmyradyň bekany ýylynyň her bir güni ýurdumyz üçin taryhy ähmiýeti bolan şanly wakalara besenýär. Şunu tebtiň ýurtlar bilen ýola goýulýan gatnaşyklaryň netijeli häsiýete eýe bolýanlygy bellälikdir. Bu orta Türkmenistanyň teb tarih gatnaşyklaryny ýeşiňleşdirmekde we halkara hyzmatdaşlygynyň ugurlaryny giňeltmekde möhüm orun eýleýänligini has aýdynlygy bilen äşkar edýär. Netijeli we içen ýagdaýda geçen gepleşikliň dowamyny belenşäli Özbekistan Respublikasyny halkara giňişligini ygtybarly hyzmatda şökmünde ikrar edilen Türkmenistan bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmäge uly gydaklanma bildirýär. Doşuň dowamyny syýasat diplomatik, medeni insanperwer ugurlar boýunça gatnaşyklaryň ýygdarly ösdürilýän belenildi. Munun başada doşuň dowamyny türkmen özbek gatnaşyklarynyň ýokary depini kanagatlanma bilen belenildi. Iki taraplaryň gün tertibiniň giňgerimli meselelerni aralyp maslahatlaşyp, ozal gadanlan ilalaşyklaryň ýeşidirni durmuşa geçirilişine aýratyn ünsberli. Şeýle hem pikir alşmalaryň çäklerini söwda, ykdysady, ulug logistika, energetika we senagat ulgamlaryny durmuşa geçirilýän belelikdäki taslamalaryň ýerini ýetirilişi seljerli. Bolan bilim we sungat ugurlaryny belelikdäki çäreleň geçirilmegini ölçün alýan dep bolan beden insanperwer hyzmatdaşlygy pogtolanyrmak meselelerini aýratyn ünsberli. Şeýle hem häzirki döwürde iki dogunluk ýurduň arasynaky gatnaşyklary ýeşiňleşdirmek, hyzmatdaşyň ugurlaryny giňeltmek we belelikdäki taslamalary amala aşyrmak üçin ägüt uly mümkinçilikler bar. Doşukda bar bolan mümkinçiliklerin netijeli peýdalanylmagynyň özara behwitli gatnaşyklary mundan beýlekde ösdürmäge giň ýol açjakdygyny ýagdaýly. Häzirki döwürde ýokary derejede geçirilýän doşuklaryň we gepleşikliň jemleri boýunça gadanylýan ilalaşyklaryň üstünlikle ýerine ýetilmegi netijesinde dörli ugurlar boýunça ýeşiňleşdirilýän türkmen özbek gatnaşyklary ösüşiň täze derejesine çykýar. Ananşmak berek-berege hormat goýmak esasyny ösdürilýän gatnaşyklar özüniň oňy netijesini berýär. Türkmenistan özüniň betaraplyk derejesine esaslanýan hoş niýetli goňşulyk gatnaşyklaryny ösdürýär. Şunu halkara hyzmatdaşlygynyň ygtybarly kanunçylyk büniýadynyň berkidilmegi özara behwitli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýygdarly pogtolanyrmagy we gatnaşyklaryň netijeli häsiýetde ösdürilmegine giň ýol açýar. Belenşäli Türkmenistan sebtiň ýurtlary bilen iki taraplaryň we Birleşen Milletler Guramasynyň garaşy döwletleriň arkalaşygynyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň we beýleki Avril halkara guramalaryň çäklerini netijeli hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine esasy ugur edilýän daşar syýasata amala aşyrýar. Bu bolsa sebitde parahatçylygyň berkidilmegine hemde durnukly ösüşiň öpçün edilmeginde ähmiýetli hasaplanýar. Doşuk gatnaşçylary Türkmenistanyň oňyn beýtaraplyk derejesine esaslanýan daşar syýasatynyň ählumumy parahatçylygyň hemde durnukly ösüşiň öpçün edilmegine gönükdirilýändigini aýratyn nyktadylar. Şunu syýasat diplomatik gatnaşyklary ýygdarly berkitmekde ygtybarly meýdança bolup hyzmat edýändigine zerur ünsberli. Bu bolsa deýişli ugurlar boýunça özara behwitli gatnaşyklaryň netijeli häsiýete eýe bolmagy öpçün edýär. Özbekistan Respublikasynyň wekilçilikli toparynyň agzalary dogunluk ýurtda mähirli kabul edilenlikler hemde beýleşdirilen çäreleň guramaçylykly geçirilýän üçin hormatly prezident we gahrman arkadaşymyza hoşçalyklaryny beýan etdiler.